Qadirli vatandaşlar, bugün sizin ünsüňizi ýene bir faktlara çekmegimizi makul bildik. Ekranda görşüňiz ýaly prezidentiň aýal logany, döwleti we dünýä belli Gyzyl Ýarym Aý antanperwerlik edarany hususy maksatlar üçin ulanýar. Ýagny bu gurama özüniň gönümel funksiýalaryny ýerine ýetirenok tersine hususy formada işleýär. Bu edara halkara derman feriştelerini bir kanun ýagdaýda Aşgabatdaky özlerine degişli bolan dermanhana sütünlerine satdyrýar. Ýeke garlara we maýyplara niýetlenen derman feriştelerinden olary mahrum edýär. Mun diýmek bilen döwlet territoriýasy we onuň halka degişli emlägi bu jenaýatçy maskalan hususyçylygyna öwürlük adamyň kellesine gelmejek normalardan geçip mafiya formasyna öwürli, watany galtamanlar basyp aldy we halka göz görseli edip onu talaýarlar we çökerýärler. Hemme guruluş mesgalary onlarça etse baha kesilip pullar guruluşy kampaniýalarynyň halkara hasaplary arkaly ýurtdaşyna çykarylýar. Adamlar bizim öz ýurdumyzda zähmet çekip derejeli durmuşda ýaşamaga hemme mümkinçiligimiz bar. Bunu bize Yaradan berdi. Ol bizim taýymyz. Sebäbi biz bu döwletiň raýatlary. Ýurtda döwlet dolandyrmasy ýok. O ýerde sany ýüze ýetmedik garakçylar otur. Bu pursatdan uğralyp men öz halkymyň adymdan öz watanymyň harby dilimine ýüzlenmek isleýär. Harbylar ýurdumyzyň edilen halkynyň garşysyna bir kanun hereket etmäň. Eýsem halky garakçy, ganhorlardan boşadyň. Beren kasamyňyza özeline düşünüp we halkyň gahrmany boluň. Häzirki sistema sizi kemsedip diňe bir ugra gönükdirer. Ol ugran bilýäňiz. Taryhda bolşýaly sizden öňküler indiki geljekler diňe bir ugra bilen gider. Olam diňe maskaraçylyk bolar. Siz bu galtamanlara janyňyzy gurban etseňizem sag bolsun almasyňyz. Gaýtam özleriniň gatsannaky içe-de atyça-da bolmasyňyz. Masalyny olar günnelik durmuşda bize subut edýärler. Harbylar imana we insafa gulluk edin we taryha türkmen ärleri ady bilen girin. Ogluňyzy, gyzyňyzy adyňyza guwandyryň. Olary utandyrmaň. Hemme aýdylanlardan netije çykaryň. Men şunlukda siziň bilen hoşlaşýarym. Siziň hemmeňize bek saglyk we asudalyk arzu edýärim.